Turkmenistanyň orta mekdeplerine Tomus Pastanyň öň ýany adat bolşy ýaly bilim ojaklarynyň işi işleri üçin okuwçylaryň ýene pul toplanýar. Ýöne inatalar, atalar mugallimler we terbiýetçiler aylik aýlyk girdijleriniň öz hojalyklaryna zorda niýetjanyny aýdýarlar. Bu barada yerli habarçylarymy sewitlerden habar berýärler. Tomus Pastanyň bir aý galyny orta mekdeplerde we inatalardan baýlaryny ýene remont üçin pul ýonulyp başlanýar. Her ýyl adat bolşy ýaly klasy ýolbaşçylar öz okuwdyan yollarının tomut patlı edilmeli remont üçün pul toplayarlar deyip yanatların biri Avatık radyosunun xavarçısına gurrun verdi. Tomsun ön sürüsünü tas her yıl Türkmenistan'ın ähli sevitlerine bilim ve terbiyeçilik edaralarının avatlı işleri işler üçün atalardan pul yonolayar. Bu gedek yonolayan pulun mesbörü 40-100 manat aralığına ütgüyer. Orta mektebe katlayan her bir okuçudan 100 manat aralığına pul talap edilyer. Çağlar bağına katlayan çağlarların yanatalarından 40-50 manat aralığına pul toplun yar bir yerli yaşayıcı Adatik Radyosu'nun havarçısına gurrun verdi. Ol pul toplamak işlerine devam ediyen o huyulunun tamamlanmağına bir ay garana girişlerini belledi. Şeyle de havarçımızın mektepleri her yıl ava atlamak talavı etrap, şehir, velayet, bilim müdürlükler tarafından öne sürülüyor. Sınıf patoğullarının ava atlayış işlerine mektep mollimleri cevap vermeli ediliyor. Bilim müdürlükleri her yıl sınıfların remont edilmeyini talap ediyor. Bu remont işleri mallümlüň boyunyna goýulýar. Mallümler öýde remont remontçyny okuwçulardan pul topriar diýip adat. Radio otuny habarcyty maglumat berdi. Mollimler de, terviyyetçiler de, avatla iş işler üçün ödlerinin koşmaca çıktı zetmege mezbur bolyanıklarına aydiyarlar Alyan aliyan zekhme taklarının öd hocalıklarına zorda niyetkenin aydiyarlar. Bize de düşünün, bizim aliyan aylığımız öd hocalığımıza zorda niyetkenin aydiyar. Yolbaşlar mektep direktörleri mektepin remont işlerini bizden talap ediyar. Hedir siz bize remont üçün kömeg etseniz tazi yılda özünüz, şu remont edilen sınıflarda bilim alarsınız deyip mollimler okuçlara yüzleniyar. Azatlık Radyosu'nun haberçisi Türkmenistan'ın devlet bütçesine orta mekteplerin avatta iş işleri için koşmaça maliye seriştelerinin bölünüp verilmeyenliğini haber veriyor. Mektep muallimleri bilen bir hatırda çağırlar bağlarının terbiyesleri hem avatta iş işleri için ödülerinin çıktı zetmeli olyanıklarına idiyarlar. Mektep muallimlerine karanına çağırlar bağlarına terbiyesler inatalardan has köp çıktı zediyarlar. Olur her bir inatadan pul toplağından sonra tomut pastanın dovamını hek çalma için çotkı satın almağı ya da quruluşu xaritlarını kömək etməli olyarlar. Çağlı bağlarının meydançasına boyu gerek olyar ya da meydançalardakı yoğducuklara sement gerek olyar. Deyip bir terviyyəçi Azatik Radiyosunun xabarçısına gururun verdi. Xabarçyma da görä mügallimler pul bermäge razı bolmadyk okuwçylara mekteplerin remont işlerini çekmek haywatyn atýarlar. Okuwçylar pul bermekden boyun gaçyrsa synyp ýol başlarynyň gahar gazawyna duçar bolýarlar. Mügallim pul bermedikleri 3 aý kanikulda mektebe çağıryp diwarlary boýatdyrjakdygyny duýdurýar. Egerde kimde kim remonta pul bermese, mügallimler olaryň tomusy hek çalmak işlerini çekiljekdigini duýdurýar diýip bir enata Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde